men story açıp beren idim. Şoňa şol kakanda ýene doktora barıp barlatdym kelemede de periyatan bolmadan idim. Şonda baranymda ýanky çiş ýem ýokdanym diňe beýinde barmak basylan gök idler bar diýip ýazylgy eken. İkinji gelip gidenimde. Oho bilen hasam oýdup her İkinci ýyl de geldim. näçe 10 gün mü? Onu ýattym. Onu her ýyl gelip durdum. 4 ýyl geldim, 4 ýyldan soň gelmedim. Sebäbi göwreli boldum, dogry aýtjak. Doktor oglum bolan 2 ýyl bolman ýer onu oglum bardy. Tuğulama. Ondan 2 ýyl arasyna salmadım da gelmedim. Soň ýene gelip başladym. Indi arada şu doktordan çykyp oglum boldy da adetli doktora gelip ýene de beýnim barlygy. Absolutely hiç sat ýok. Altyrek gelip hiç sat ýok. Şu oğlunun olmagyna da kömek edebilir, çiş aýyrmagyna da kömek edebilir, hemmeden de kömek. Şondan 12 ýyldan soň oglum boldy. Öň bakşa çağıran yok. Yok, bar çawa. Arası 10 kilo. Arası 10 kilo içecek diye metip olmadı daha diyeceğim. Şu Doktor derecede yaşlı kömök oldu. taptım ben. Tanrı'ya katım tımradağa. Devletin adarsın. Yemin Ulacan oğul gıyılan da oğul baktığına Doktora oğul uğramaya uyarı men onu ödümde barlap, ödüm görüp dolu ödümde şonu duymasam men entek hiç tat netice aytılacak ya. Yani öňünden şu hatlar eşitmem ödü. Bara men. Onun saçlarının düşmesine, neme, öpmesine feyda taktım. Saçma men de bitti. Vay bak eden sordun. Oo. Helal